Bilmen. Ilki bu habar kimin dilinden çıktı? Ağzı yapık adam yok. Hemmen ağzı açıktır. Şol ağızdan birinden şar garanqa duvlanıp iki ağız gep çıktı. Yılan yal tavlanıp. Ağy, o mena planinin halamadım yüzünü. Ağyd bolsa täzeläp bu eşden sözünü şol gün akşam ýaýratdy, ene şeýlemişmişin. Aýu, o plany pahyr erwet kesellenmişin. Başgaçarak ýaňlanny ertesi gün bulaşmış. Balnisamış plany. Benden haly agyrmış. Bilmen, ilki bu gurrun kimin dilinden çıktı? Ýöne onun asmandan inmedigi açykdy. Aýdylşydek ağızdan başga ağız ýel alyp, gitdigiçe çiýşirilip, gitdigiçe ululup, ýetjek ýerine süýne omuşmuş. Ayu diýdi. O wenne ölenmiş. Kim bilýär? Bu gepçileň bardyr belki plany. Herne mışmışa bakman ýaşap gördü plany.